Bizden yaşayan cemiyetimizde şeýle bir ýagdaý bar, ýagny Amerikada. Başga ýurtlarda ýa-da başga medeniyetde nähili men bilemok. Ýöne bizde şeýle bir ýagdaý bar. Eger de ýaşlar täze biri bilen tanyşyp, onuň bilen görüşmäne başlanlarynda, onuň ulugy dogany ýa daýysy bolup biler. Olardan biri onuň ýanyna gelip bile oturýarlar we şeýle soraýarlar. Bu şol dogry adammy? Ýa-da şol dogry gyzmy? Size şunu açaçan aýtmak isleýän. Bu sorag ýalňyş soragdyr. Esasy bolan, dogry bolan ýany ýoldaş bolmak, dogry bolan ýany ýoldaşy gözlemek däl. Dogry aýdýan, dogry. Gaty dogry. Eger maslahata gelenler sizden men dogry adamy taýlanlygymy nerden bilmeli diýip sorasalar, ol adama şuňa göz ýetirmäge kömek edin. Onuň özi beýleki adamlar üçin dogry adam bolupmy? Sizdeki bar olan ahlata men düşünýän, ýöne gynansak da ýaşaýan jemgyýetimizde ahly zatlar ters tarapa gidýär. Çünki häzirki döwürde adamlar Hudaýyň göwnünden turýan soraglary soran oklar. Aslında adamlar şeýle diýmeli: men onuň gowlugy üçin bu ýerde, men onuň parahatlygy üçin bu ýerde. Edil şu wagt onuň üçin iň gowy we peýdaly boljak näme edip bilerin. Ol maňa däl de men oňa nähili peýdaly bolup bilerin. Bu tekepbirlik düşünjelerinden biz indi çykmaly we başgalar üçin gowy bolan zatlary üns berip olary söýmegi başarmaly. Käşkä muny jüwütleriň ikisi hem ýerine ýetirseler diýmeňiz ahmal. Eger ýaşlardan biri meniň ýanyma gelip, "Hit daýy, o nähili? Ol meniň üçin dogry bolanmy?" diýip sorasa, men oňa mylakatlyk bilen bu soragyň ýalňyşlygyny düşündirerdim. Esas sorag, ol saňa däl de sen oňa laýykmy? Ýöne içimden şol bir zatlary gyz üçin hem bir aýdýandyr diýip umyd edýän. Kä wagtlar men nikahny eskalatordan ýokary çykmak ýa-da aşağı düşmemek edýän. Pikirleniň. Eger de siz ýokary çykmak isleýän bolsaňyz we aşağı hereket edýän eskalatora minseňiz, onda siz ýokary çykmak üçin gaty köp güýç sarp etmeli bolarsyňyz. Bu güýji siz ýokary çykmak üçin ulanmasaňyz hem duran ýeriňizi goramak üçin ulanmaly bolarsyňyz. Eger muny etmeseňiz, siz ýeriňizde ýykylarsyňyz. Gatnaşyklarda hem bu edil şeýledir. Käbir ýagdaýlarda eskalator bilen hereket etmeýmegde ýa kä wagt bolsa akyma garşy hereket etmegde. Maksada etmek üçin köp güýç sarp etmeli bolar. Köp halatda biz ähli zatlaryň öz-özünden düzeljekdigine inanýarys. Emma eger de siz ýokary çykmak üçin aşağı düşüp barýan eskalatora menen bolsaňyz öz-özünden näme bolar? Ýa-da siz hiç özüme alada gojat däl, meni hiç zat etjek däl diýseňiz, siz aşağı gidersiňiz. Eger de gaýykda kürekleri goýsaňyz, onda akymyň uğruna ýüzersiňiz. Nikahdan öňkü tapgyr barada öň hem aýdypdym. Nikah taýýarlyk maslahatyny nikahdan 4-6 ay öň almalydyr. Geçmişdäki ähli meseleler derin elmeli. Öňkü başdan geçiren nikah hakynda hem de täze giýerjek maşgalasy barada gurrun edilmeli. Elbetde şol sanda çağalar hakynda hem. Öňkü ýany ýoldaşyňyzyň häzirki täze gatnaşygyňyza ýetirjek täsiri hakynda bu barada öň hem aýdypdym. Ýany ýoldaşlaryň maşgaladaky kanagatlanma derejesi ikinji nikahlarda ilki başda pes bolup, soňra bolsa göterilýär. Ýene de bir möhüm ýagdaý öňsüňiz çekmek isleýän. Şonuň üçin hem biz çözügide eltýän bejerigi barada gurrun etdik. Eger de başarnykly hem de bagtly maşgallara seretsek, olarda hem kynçylyklar bar. Olar bu kynçylyklara garşy peýdal çözügi tapýarlar. Geçen hepde men size bu ýeri düşündiripdim. Çözügi olaryň arasyndaky gurrundeşlikden däl de eýsem olaryň duýgu baglygyndandyr. Maňa garşy seniň näme duýýanlygyny men bilýän we saňa garşy meniň näme duýýanlygymy bilýän. Mende bar olan gahary dolandyryp bilýän. Sebäbi gahar ikinji derejeli. Esasy zat bolsa, meniň içimdäki başdan geçirýän duýgularym. Eger de men alada hem de gorku içinde bolsam, ýany ýoldaşym uzaklaşman duýgudaşlyk görkezýär. Edil şonuň ýaly ýagdaýda men hem şeýle derin. Sizler maslahat çökmünde her aýallaryň içki duýgularyny dile getirmek arkaly meseleleri nähil tiýe çözügide getirýändiklerini we ýakynlyk gatnaşygyny berkidýändiklerini şaýat bolup bilersiňiz. Şeýlelikde bu gurrundeşlikler arkaly meseleleri çözmek ukyplary hasda artýandyr.
Eger üns berýän bolsaňyz men näme diýen soragy, nähil diýen soragy öwrýärin. Ýagny meseleleri çözmegiň ýollary. Sağlykly gatnaşyklarda ýany ýoldaşlary biri-birlerine garşy özlerini gowy alyp barýarlar. Ýöne ýakyn gatnaşyklarynyň sebäbi bu bolup bilmedi. Eger bu beýle bolsa-da ol işdäki kärdeşlige meňdärdi. Ýagny sen meniň üçin şunu edersiň, men bolsa seniň üçin muny ederim diýen ýaly bolardy. Eger de gatnaşyklaryň esas şeýle bolsa-da, onda bu nikah baglygy däl-de eýten bir şertnama ýaly bolardy. Soňky ýagdaýyň manysyny men eýäm size düşündiripdim. Umyt edýän siz Perper Andrey sapagyny taparsyňyz we okarsyňyz. Ve soňunda siziň öňsüňizi şoňa çekmek itleýän. Meniň öňhem belläp geçişim ýaly, gözlegleriň netijesine görä ýakyn gatnaşyklar öz häsiýetine hem de tebigatyna görä rahmet talap edýär. Bu hem ýeterlik däl. Her bir gatnaşyk öz oluşly nutka etaatynda öňe gidýär. We bu nutka irki döwürlerde gutulgysyz bolan meseleleri hem öz içine alýar. Mundan hem hat köprägini aýtsam, bu iş ugrunda ustad bolanlar, alymlar, gözlegçiler, terapewtlar we teoriýany bilýän adamlar entäkter gatnaşyklaryňyň başynda siziň bütün nikah durmuşyňyz boýunça size ýerdarlajak meseleleri öňünden çaklap olary aýdyp bilerler. Olar muňa okyply. Nädipmi? Diňe size tyn etmek arkaly siziň ýany ýoldaşyňyz bilen bolan gürrüňdeşligiňizi ýa-da meseleleri nädip çözýändiňizi tyn etmek arkaly bilýärler. Şeýlelikde käbir meseleler bilen siz bütün ömrüňiz boýunça görüşmeli bolarsyňyz. Nikahdan öňkü maslahatyň maksady dawa janjallariň senariýasyna düşünmekdir. Bu meseleleri bolan nuskalary we atyrçaçyl täsir ediş aýlawlary ketkitlemeli, olary aýdyň düşündirmeli. Diňe şondan soň ýani ýoldaşlar men muny hergede gaýtalaýaryn diýen netije gelip bilerler. Aýdaly bir adam sizden nägili we siziň bilen dawa etmek isleýär. Eger de beýle ýagdaýlarda siz dawanyň öňüne almak üçin dymmagy endigenden bolsaňyz we bu siziň özüňizi alyp barşyňyzyň nuskatydygyna düşünýän bolsaňyz, diýmek siz bu dawanyň çözülmegine päsgel berýärsiňiz. Ýok, bu şekilde bu dawa çözülmez. Emma munyň ýerine siziň haýsy duýgularyňyz beýle hareket etmeňize itergi berýänligini keskitlap olary dile getirseňiz, bar zat üýtgäp biler. Hawa siz boyun aldyňyz, emma gorky hiç bir ýere gitmeýär. Ol şu ýerde galýar. Men entäk hem dawadan gaçmagy taýlardym. Hawa bu düşünükli. Emma siz muny etmediňiz. Muny etmek arkaly adam indi dawaly ýagdaýlarda ödün düýünden başgaça alyp barmagyň täze ýoluny öwrener. Nikahdan öňkü maslahatda bizi has köp içki duýgular gyzyklandyrýar. Şonuň üçin hem biziň işimiz şundan ibaret. Men bu arada hemişe ýatladyk geçýän. Muny ýene ýatladaýyn. İlkincisi, meseleler gaçyp gutulgysyzdyr, olar hemişe bolar. İkincisi hem ýakyn gatnaşyklaryň, ýagny nikahanyň ajaýyplygyny düşünmekdir. Gelin şeýle bir mysal getireli. Men öz aýalym bilen aramda bir dawam bar diýeli we men hemişe ýaly dymmagyň ýerine onuň näme üçin dymýan? Hani bol men teň bilen gürleşmek isleýän. Maňa bir söz bolsa hem aýt diýen sözlerine jogap hökmünde men hem oňa şeýle ýüzlensem. Bilýärmi, men şu wagt biraz gorkýan. Men biraz aladaly. Şonuň üçin hem men dymmagy isleýän. Eger de adamlar hakykatdan hem biri-birlerini söýýän bolsalar, bu sözleri eşden soň olar şeýle diýerdiler. Seniň üçin kynlygyna düşünýän. Gel biraz görleşeli. Duýgu baglylygyny duýýaňyzmy? Ine mundan soň aýalym bilen gürrüň edip bilerdim. Maňa şunu aýdyň. Özüm alyp barış nuskamy üýtgetmäne näçe wagt gerek boldy? 5 sekund. Ýöne ýany ýoldaşlar muny taýgatlap jedelleşip bilerler. Ýa-da bir näçe günläp. Emma munyň ýerine söýgü görkezmek bilen ýany ýoldaşyňa duýgudaşlyk edip onu düşünmek arkaly dawany çözüp bolýar. Tapamyzyň soňuny şu gyzykly bolan düşünjeler bilen jemlemek isleýärin. Bir çağlar bilen özümde edil şonuň ýaly alyp barýar. Ey dostum, saňa näme bolýar? 4 ýaşly çağa bilen gürleşýän şeklimde men öz aýalym bilen gürleşip bilemok. Şonuň üçin hem adamlara duýgudaşlyk bilen çemeleşme bu olary akylsyzlyk etmäge hem de gorkmaga mümkinçilik berýär. Emma biz oňa bu duýgulary başdan geçirmäge mümkinçilik beremdik. Onuň haýsy duýgulary başdan geçirýänligini soramaýar hem de gyzyklanmaýar.
Emma eger duýgudaşlyk bildirsek, bu biziň ýakynlygymyzy artdyrýar. Ve men şuňa inanýaryn. Durmuşymyzyň ilkinji sekundundan başlap, tä ahyrına çenli, biz akylsyz hareketler edip bilerdi. Egerde siz beýle pikir etmeýän bolsaňyz, men siz üçin gynanýan. Biz elmadamy özümizde, hareketlerimizde hem de inançlarymyzda az hem bolsa şüphelenmeli bolarys. Biz olary hemişe gözden geçirmeli ve yeri gelende özümde hem inanmaly däl. Biziň hem akylsyzlyk etmegimiz mümkin. Käbir zatlar ýalňyş hataplap bileris. Iň ajaýyp tarapy hem men bu arada aýalyma görüň berende ol meni kabul eder, duýgudaşlyk görkezer we goldaw berer, meni reddetmez. Şonda men özümi gaty gowy duýaryn. Bu adam bilen ýakynlygymy ýitirmejekdigime göz ýetirerdim. We mundan soňra her bir meseleniň höttesinden gelip bilerin. Köplençe ýagdaýda biz özümizden akylsyzlyklarymyzyň hem de gorkularymyzyň öwedinde olmak üçin ýalňyş ýollar ulanýar. Özümde alyp barşyň nusgasy bolsa, biz bu ýollardan dogry bir şekilde ýeňişlen çykmaga kömek eder. Men pikir edýän beýleki soraglary eýýäm tapak wagtynda biz deginip geçipdik. Öwey enatalar, öwey maşgala, öwey doganlar, sen meniň kakam däl. Bularyň baryny gaýtalamaga gerek ýok diýip pikir edýän. Haçanda siz ýyňnakdaky adamlara maslahat bereniňizde ýa-da olara hyzmat edeniňizde haýyş edýän bu ýagdaýlary synlaň hem de olar iş üstünde ýene-de dolandyryň. Ine tez jüwitlerle işleşdiňiz, olar hem gowy bir maşgala gurdular. Indi bolsa siz olar bilen bir ýyňnakda. Sizden haýyş edýän olaryň bilelikdäki durmuşynyň ilkinji aýynda psihologiki goldaw maksatly olara kömek ediň. Olary öýüňizde ýa-da bir kafeýe çağıryp, olaryň gatnaşyklary nähiligi diýenligi barada gürrüň ediň. Ýatda saklaň. Prepare and reach tapaklary hem de düşünşmedlikleri çözmek dikeldici hem de weýran edici ýollary baradaky tapaklar peýdalydyr. Olary ulanmagy başarýaňyzmy? Beýle maksada gönüktirilen tapaklary olaryň bilelikdäki ýaşaýyşynyň ilkinji ýylynda öwretmeli. Men bu ýerde sapagy gutardym diýip pikir edýän. Indi bolsa, eger siziň soraglaryňyz, teklipleriňiz ýa-da şüpheňiz bar bolsa, men diňlemäge hem de başardygymdan jogap bermäge taýýar. Egerde ýok bolsa, biz kursumyzy şu ýerde jemleýär. Sapagy haladyňyzmy? Eşden zatlaryňyzdan ilham aldyňyzmy? Tatlamamda dogalaryňyz we maddi kömekleriňiz arkaly goldap bilersiňiz. Has köp maglumat almak üçin web sahypamyz tvseminary.com. Eger ruhsat berseňiz, meniň soragym goşa ýadroly maşgalalar barada. Meniň aýalymyň maşgalasy entäk ol 12 ýaşynda aýrylyşypdyr. Olar tiz wagtyň içinde täze maşgalalar gurdular. Meniň häzirki aýalym şo wagt 3 gün bir öýde, beýleki 4 gün olsa başga bir öýde galmaly bolýardy. Beýle maşgalany meniň aýalym goşa ýadroly däl de hiç ýadrosyz diýip atlandyrardy. Şonuň üçin hem mende şeýle sorag bar. İlkinji nikadan olan maşgala bilen görüşmek maslahat berilse hem aýalym üçin bu duýgy edilbet bagtçylykdy. Hiç bir sosiologiki bilimlere dayanmayan ýa-da bir gözlege esaslanmayan öz pikirlerimi size aýtmak isleýän. Belki de bu ýagdaý şunuň bilen bagly bolup biler. Aýrylyşmak meselesi boýunça maşgala kanunlary aýrylyşandan soňra kadaýnyň karary esasynda jogapkärçiligi berilmedik enatalara goldaw bermek isleýär. Ýagny jogapkärçiligini öz üstüne alan enata ýaly olaryň hem onuň üstünde haky bar diýerler. Şonuň üçin hem iki maşgala bilen deň derejede wagt geçirmegi üçin kararlar alındy. Meniň pikirimçe bu dogry hem de ýerlikli bir karar. Çağı üçin üznüksizlik hem de dawa jenjelsiz ýyda ýörelgesine gaýdyp gelsek, adatça men müşterilerime goşa ýadroly maşgala emele getirýän bolsalar, onda çağalaryň ötmegi üçin şertleriň döredilmegini maslahat berýärin. Bu dowamlylygyň iş ýüzünde görünýän ýagdaýydyr. Eger de dowamlylyk bozulýan bolsa we çağanyň täze bir otagy emele gelse, ondan ol otagy nähili ýagdaýda görmek isleýänligini soraň. Düşünýäňizdämi, wajyp bolan oňa diňe bir otag bermek däl, eýtem ol otag gurnanda hem onuň orny bolmaly. Bu iki öýde hem şeýle bolmaly. Enatalarda şeýle sora bolup biler. Eger de ol otagy gara reňke boýamak istese näme? Hawa, ýene-de soňky karary bermek bu size bagly. Ýöne men siziň muňa düşünmeňizi isleýän.
Sizin kabul edip bilmejek bir zadyňyzy eger size teklif etmeginden gorkýan bolsaňyz, onda siz esasy zady onu diýärsiňiz. Esasy ýagdaý çağanyň otagy gurnamakda orun almagydyr. Maksat çağanyň aýdýan sözlerinde däl-de eýtem onun bu işin içinde orun almagyndadyr. Meni ilki bilen bu gyzyklandyrýar. Eger de çağanyň durmuşy düýüp göteri ütgeýän bolsa, meniň maksadym çağanyň öwrenşen zatlarynyň köp bölegini gorap saklamak. Ýa-da täze durmuş gurnalanda onuň hem gatnaşmagyna mümkinçilik bermeli. Siziň ýagdaýyňyzda beýle bolmandyr öýdýän. Çünki çağada şeýle duygu emele gelmeli. Bu yer hem meniň öýüm, ol yer hem meniň öýüm. Eger de ol iki öýde hem özüni öz öýünde ýaly duýmaýan bolsa, bu hökman çözülmeli bir meseledir. Inde ýam gyýyz ulalan soň, bu sora o diýenli bir ýiti bolup durýan däldir. Maşgalamyzda bolup geçen bir ýagdaý ýadyma düşýär. Garry enem bilen atam hemde ejem kakam öz jaýlaryny satyp başga şähere göçdüler. Olar fermasyny satanda men gaty gynandym. Maşgalamyň fermasy indi ýok. Men munyň üçin gaty gynandym we agladym. Bu bir tarapdan dogry bir karardy. Täze indi ol ýerde işlejek adam ýokdy. Şonuň üçin hem olar ferman satdylar. Şonuň üçin hem siziň aýalyňyzda da özüniň eýe bolan öýüniň ýoklugy baradaky duýgu uly mesele bolupdyr we muňa şol wagt hiç kim üns bermändir.